Assalamu alaikum. Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an-ı Kerim'de aytdi: "Ud'uni astajib lakum." Meni çağırın, ta sizlere icabet edeyim. Şayet şu sorak kellememize gelsin ki geh biz dua etdik, kabul bolanok. Nämeden silip beýle bolýar? Nämeden silip bizim duamız kabul bolmaýar? Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem munyň ýolun bizlere habar berip aýtdy: "Duanyň kabul bolmasy 3 halat bar. Ya eden duamız kabul bolýar we biz şonuň jogabyny basym alýar, ya da Allah subhanahu wa ta'ala eden duamyzyň hatirine bir belany, bir musibeti bizden def etdi ki biz esen ondan habarymyz ýok. Allah subhanahu wa ta'ala onu gadarymyzda mugattir etip goýupdyr. Ya da eden duamyzyny Allah subhanahu wa ta'ala kıyamet gününe mizan hasanatymyzda goýýar. Ve şo melek mizan hasanatymyz ýokary gitdi. Taýinki hatda şu adam heyran galyp gýyrjak, "Ey kaş eden duamyzyň hiç gaýsy dünýäde kabul bolmardy. Eger bilseydim ki Allah subhanahu wa ta'ala şu duamyň hatirine kän sogap goýarlygyny." Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek hadisde aýtdy: "Duaňyz kabul bolar, madamiki howlukmasaňyz. Aýtmaň dua etdim, kabul bolmady" diýip. Bizler gowa aýlarda, gowa ýyllerde gezipdik. Duanyň kabul bolýan wagtlary, başardığımyza görä kän dua edýli, kän ibadet edýli. Allah subhanahu wa ta'aladan isleýän ki hem bu dünýäniň haýryny we hem o dünýäniň haýryny bizlere bersin we bizleri cehennem odundan saklasın. Allah ýarňyz bolsun.